Arkadaş şäheriniň jemgyýetçilik guramalardyr tiýatry partiýalar tarapyndan tasdiklanan meýilnama laýyklykda halk maslahatynyň meclisiniň ähmiýetini giňden wagt etmek, bu tiýatry jemgyýetçilik çäresine her bir adamyň işin gatnaşmagyny gazanmak maksady bilen wagt netihat çäreleri, maslahat duşuklary ýygy-derli guralýar. Arkadaş şäheriniň aragatnaşyk müdürligini, Arkadaş şäheriniň häkimliginiň hemde ýaşlar uramasynyň Arkadaş şäheriniň geňeşiniň bilelikde uramagyna geçirilen maslahata işin häsiýet mahsus boldy. Halk maslahaty, milli däplen gözbaşy ady bilen geçirilen bu maslahatda jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň çykyşlary dinlenildi. Olarda türkmençilik ýol ýörelgeleri esasyna geçirilýän halk maslahatynyň taryhy ähmiýeti, döwri we mümkinçilikleri, Pähim paýhasymany magtymly Pragy ýylyna geçiriljek halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işleri barada buýsançly gurrunlar etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimizden parasatly ýol başlygyna ilatymyzyň abadan durmuşyny üpçün etmek ugruna giň möçerli işler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň döwlet ýangyn howpsuzlygy gullugynyn merkezi edarasy we vilayet şäher birlikleri tarapyndan idara kärhanalarda, ýürütip binalarda wagt netihat we düşündirşi işleri ýygy-derli geçirilýär. Wagt netihat duşuklaryny idara kärhanalaryň işgärlerine ýangyn howpsuzlyk düzgünleriniň gaýra goýulmasy şärelerini ören ünslik hemde şol wagtyň özünde ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini ygtybarly üpçün etmekde aýratyn jogapkärlik bolmaklarynyň hükmän anagtalýar. Ýangyn howpsuzlygy gullugynyn ähli birlikler tarapyndan Tomuz patlynyň dowam edýän günlerini ýaşaýyş jaýlaryna we idara kärhanalarda ýangyn howpsuzlyk kadrlaryna bir gödäwçilik amala aşyrylýar. Hususan sowudyjy enjamlarynyň tehnik ýagdaýyna, ulanyş düzgünleriniň berjä edilişine gödäwçilik etmek boýunça degişli çäreler görülýär. Şeýle çäreler ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini dolu üpçün etmekde uly ähmiýeti eýedir.